Eldar ýaly. Dost salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Gowmy? Ýagşymy tapda? Hudaýa şükür gowulaý gowmy özüňiz? Hawa Allaha şükür. Eldar men şu wagt bir gepleşige gatnaşyp otyryn tanyş ýüzler diýip türkmen portalda. Indi bir sorag barda kömegiň gerek maňa. Aýdan dost. Eldar sowal şeýle. Aha diňleýän. Bir adamyň öýünde bir sandyk bar eken. Öý eýelerem şo sandyga hemme zady salypdyrlar. Agzy-burny bilen doldurypdyrlar-da sandygy. Ýöne sandykda barybir bir zat ýok. Sowal, sandykda näme bolman biler? Logiçeski sorag, dogry dälmi? Hawa, hawa. Hemme zat bar bolsa, значит, boş ýer ýok bolmaly dagy. Sandykda şeýle bir zatlar kän. Walla hakykatdanam boş ýer ýok. Boş ýer ýok başga zat goýmaga. Dogry jogap berýäňiz. Sag boluň Eldar.